Liwap vilayetinin Kerki ve Köytündağ etraplarında owa hojaluk işgärleri hususanda kärinneçi daýhanlar prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze goşgusyny ýat tutmaga mejbur edilýär. Bu waka döwlet telewizionyasynda ýurdun dürli ýokary jaýlarynda prezidentiň täze buğda ýatly goşgusynyň neşir edilip, halk köpçüligine ýetirilmegi münasibetli hoşallyk maslahatlarynyň geçirilendigi barada habar berilen mahalyna gawat geldi. Kerkide ve Köytündağda şeýlede bu sewitleriň owalarynda artçynlar hem de mektep muallimleri kärinne yerlerine aýlanyp prezidentin goşgusy çap edilen kagyzlary paýlaýarlar. Olar kärinneçi daýhanlara, mehanizatorlara, traktorçylara we beýleki owa hojaluk işgärlerine goşgyny ýat tutmagy tawşyrýarlar diýip gidliňlik şertine söhbetdeş bolan Liwaply habarçy 3-nji iýulda gürrüň berdi. Habarçy bu talabyň 5-nji günden bäri dowam edýändigini aýdyp kagyzlary paýlaýan adamlaryň goşgyny ýat tutmadyk owa hojaluk işgärleriniň traktorlarynyň we kärinne yerleriniň elinden alınjakdygyny duýdurýandygyny hem bellidi. Adamlaryň köpüsi eýýäm goşgyny ýat tutdy sebäbi olar öz kärinne yerleriniň ýa-da owa hojaluk desalarynyň elinden alynmagyny islemeýärler. Käbir adamlar bolsa goşgynyň manysynyň ýokdugyny aýdyp ony ýatlamadylar diýip habarçy bellidi. Onuň sözüne görä şunlar owa we etrap medeniýet öýlerinde prezidentiň täze goşgusynyň tanışdyryş çäreleri hem gurnulyp maslahatlar geçirildi. Bular geçirmek üçin bolsa büdjet işgärleriniň her birinden 50 manat pul ýygnaldy. Bu maslahatlara büdjet işgärleri şol sanda mektepleriň, çağalar baglarynyň, keselhanalaryň şeýle-de owa hojaluk puwdawynyň işgärleri gatnaşýarlar. Olar goşgynyň çuň manylydygyny aýdyp, her kim onuň 4 setirini okap berýär we manysyny düşündirip şol barada gürrüň edýärler diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de şu günler bu goşgulary mektepleriň her bir sınıfynda yerleşdirmek üçin de taýýarlyk görülýär. Habarçy munyň üçin bilim işgärlerine eýýämden tawşyryk berilendigini aýdýar. Prezidentiň bu goşgusy mektepleriň her bir sınıf otagynda bolmaly edilipdir. Ol daşy ramkaly plakatda yerleşdirilmeli. Şeýle-de onuň iňi 1 metr 20 sentimetr we boýy 2 metr 20 sentimetr uzunlygynda bolmaly diýipdirler. Sentýabrda okuwçylar mektebe gelende olaryň birinji sapakda şu goşgyny ýat tutmalydygy hem aýdylypdyr diýip habarçy Liwaply muallimleriň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Adatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Liwap vilayet we Kerki Köytündağ etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de bu barada vilayet we etrap bilim bölümlerinden hem maglumat almak başartmady.